بسم الله الرحمن الرحيم. محبوبumuz, Halıkymyz, Malikimiz, haqiqi dostumuz bolan, eýemiz bolan Allah tebaraka we taalaň ýagşy atlarynyň gurrüňi musulman dogullar. 38-nji ady El-Kebir celle celaluhu. Huwa zul kibriya, ulluk eýesi. Wal kibriya'u ibaratun an kemaliz zat, zatı kamil. Ve a'ni bi kemaliz zat kemalul vücud. Hudaý taalaň vücudy kamil. Yani näme diýdigi? Hudaý Taala'dan gayri zatlaryň hemmesiniň evvel we ahyry bar. Falan wagt yaradylypdyr, falan wagtda gidipdir. Emma Hudaý Taala awwal we ahyry ýok musulman dogullar. Falan wagtdan bäri bar ya falan wagta çelin ýok. Zaman metrehde Hudaý Taalaň vüjudunda. Hemme zadyň vüjudy da Hudaý Taala'dan gaýtýa. Hudaý Taala yaratýa. Qur'an'da degilýär alimul gaybi we şehadetil kebirul mutaal. Gaybi görünüp duran zatlar bilýän uly beýik azamatly eýemiz. El aliyyul kebir. Hudaý Taala beýikdir, uludur. Ali beýik diýdigi, kebir ulu diýdigi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in de hadisinde gelýär. Peygamberimiz aýtýar, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etýär. Her mahal maňa bir gaýgy, gosse, narahaty, kynçylyk düşenni diýär Peygamberimiz. Cibril aleyhisselam gelýärdi evimde durupda. Şonu bir dua öğretýär. Şunu okuy diýip aýtýar. Ya Muhammed kul tevekkeltu alel hayyillezî la yemut. Emmemiz öwrenmelha. Gaýgy, gosse, şonu aýryan dua. Aýt ey Muhammed tevekkeltu alel hayyillezî la yemut. Ol diri Hudaýy ki hiç mahal ölmeye şoňa men tevekkül etýän. Velhamdülillahillezî lem yettehiz weleden we lem yekun lehu şerîkun fil mulk. Hamd ol Hudaýy üçin bolsun ki oğulgyz tutunmady özüne. Padişahlykda, eýelikde özüne ortak şerik tutunmady. We lem yekun lehu weliyyun minez-zulli. Şu mahlukatyny başarmany aciz bolup öz ýanyna kömekçi de tutunmady. Ve kebbirhu tekbira. Şonu ullu diýip aýtýar. We de kebir. Bir wagt Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öz wagtynda bir barjamly baýrak adamyň biriniň ogly ogurlandy diýe. Ogurla dädesine palança dinar berseňe ogluňy berjek diýdiler. Şu mahal berde görowgan tutdy diýmeýärlermi? Görowgan tutdyrlar ogluny. Baýa adammışdyk, emma olan aýdan zady maň başarjak zady dämişdik. Peygamberimiziň ýanyna gelip, "Ya Rasulullah, şunjyra bol" diýende Peygamberimiz aýtdy, "Her bela etdi, bir ýol tapdydy, şu dogany ogluňa ýetişdir" diýdi. Bir de bir adam tataşdırıp yankı doğanı oğlunu öwredenne bir näçe muddet soňra oğlu azat bolup geldi diye gözde. Doğanı okuyup şu doğanın bereketine. Emma müşkelin bolsa açýan doğa. El kebir kamil terin zat, eşref terin zat. Onun mugabeline hemme zat geçi. Dini İslam'ın olukon şairlerinin biri. Yani bir lafzi ki dinne şondan aňyrdaken aýdylýan lafzy yok. Allahu ekber. Azanna da aýdylypdy, tekbirde de, kamatda da aýdylypdy. Namazy başlamakanda, namazyň içine gireňde, eňleňde turaňda, hajda beýlekide Allahu ekber. Näme diýip kan aýdylýar musulman dogan? Ta seni men biler ýalap, şondan aňyrda ulukon zat ýok. Her zady ki biz ulu görýäs, Hudaý Taala'dan geçik. Hatta hacı Beytullah'a gidenne, ziyarete gidenne, Beytullah şerifi görýär, milyonha adam döwrekdaşyndan aýlandy. Inki ulukon zat şonu kä diýjekda, şonu görenne Allahu ekber diýmeli ýa-da. Yani Hudaý menden ulukon. Bir öýüň eýesi olokon. Allahu ekber. Näjere zendegimize getirmeli? Kebir fakat Hudaý Taala. Hudaý Taala näme diýär hadis-i kudusiýetinde? Ulluk men donumdur, azamat men donum egin maşymdyr. Haýsy adam özüni ul tutsa, dewrn onu aýtýar. Şol Hudaýyň mugabeline hiç mal özüň ul tutmaly däl. Özüňi ul tutsaň Hudaý bilen jiňe giden adam sen. Ol şeytanyň syfaty musulman dogan. Bir wagt yüreğinde kibr gurur gelýänne bolsa, ya kebir kan aýtdy ulamalar. Ya kebir diýdi aýt. Bir de özüň ozal nämetdiň. Bir damja suw, soňra näme boljak, bir matlyk boljak, şonu ýadyňa düşür. Eger ulluğa yetjek bolsaň şol kebir Hudaý Taalaň buyruklarını bitir. İnnellezîne yahşawna rabbahum bil gaybi lahum magfiratun ve ecrun kebir. Gaýybda Hudaý Taalany görmäni Hudaý Taala'dan gorkýan adamlara Hudaý Taala günahlarını geçip ulu padaş verer diýip aýtdy. İnnellezîne âmenû ve amilus salihati lahum cennatun tecri min tahtiha'l enhar zâlikel fawzul kebir. İman getirip de amele salih etýän adamlara beheşt badi baytya. Olara bir beheşti ki on gasırlarının aşağından yapılarak ya ulu gönülmek diye baytya. Şuna yetişecek bolsaň el kebir Hudaý Taala hemişe diýennet gezmeli. Hasiyetinden evliyalar aýtýar, bir adam bir işten çıkarılsa, ihraç edilse,
Aysen oňurmaýan diýip çykaryldy. 7 gün arada tutupdy. Günne ya kebir müň gözek okuýsa Hudaý Taala näme maksudy bolsa, näme işi durus gelýän bolsa Hudaý Taala onun hajatini basym bitirer diýip aýdypdyrlar. Hudaý tebarek we taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmemiz bu dünýede abiray, ahirinde iman, ahiretde beheşte jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.